Gaznal Mahmud'un ölümünden soň onuň tagtyna geçjek Mesut çağalany kakatynyň köşküne geçirdi. Ol köşküň diwarlarynyň arasynda Hindistan ýörüşçileriniň hikaýalary bilen boldy. Kakatynyň Ganj derýasyny geçip gadanan ýeňişleri, gadanylan oljalar, eýlenen şäherler. Mesut üçin bu hikaýalar diňe bir geçmiş däl, maksat we ideally. Ol entek çağalyk döwrüne karar berdi. Kakatynyň ýören ýolundan ýörejekdi. 1930-njy ýylda Mahmud tagty öz kiçi ogly Muhammedy goýup aradan çykdy. Kän wagt geçmäke Mesut öz dogan Muhammedy tutsak edip tagta geçdi. Emma günni orada hukuklar bilen darken bir döwleti miras aldy. Muňa garamazdan ilkinji mümkinçiligini gözün Hindistana gönükdirdi. Mesut 1933-1934-nji ýylda Hindistana möhüm ýörüşler ornady. Agyr sowutly goşunlar bilen Ganj derýasyna çelli bardy. Mühüm şäherlere ýeledi. Äwrt uly oljalar bilen gadna dolandy. Bu ýörüşler oňa halkyň gözünde kanuny, bu güýçli lider awraýyny berdi. Ol kakatynyň ýydy bilen barýardy. Beýik sultanyň ýoluny ýöreýärdi. Ýöne Mesutda bir tapawut bardy. Kakaty Mahmud diňe bir güýçli serkerde däl, kämil diplomatdy. Içki durnuklygy gorap bilýärdi. Daşarky ýagdaýlary analiz edýärdi. Mesut bolsa esas harby güýje dayanýardy. Onuň üçin meseleleri çözmegiň esasy ýoly köplenç uruşdy. Ine şol tapawut Gadnal döwlet üçin agyr netijeler döretdi. Seljuklar Horasana ýerleşmek üçin ruhsat soranlaryna bu Mesut üçin uly mümkinçilik bolup bilerdi. Olar bu sebetiň durnuklygyny üçin edýän güýç bolup bilerdi. Ýöne Mesut bu mümkinçilik bilen gydyklanmady. Seljuklaryň güýjüni pes gördi. Olara diňe bir howp hukmyny arady. Üstesine de bu howpy ýogatmak üçin adaty Gadnal usullaryny ulanyp başlady. Uly goşun, berk gaýtawul, güýçli çaklaşyk,